Web kamera studiýasynda aňsat pul gazanjak bolýan iki gyzyň hekaýasy. Biz şantaž, gorkuzylmak, syzdyrylan wideolar hem öz janyna kast etmek barada gürrüň ederis. Derňew wagtynda Gyrgyzystandaky web kamera studiýalarynda işleýänler bilen söhbetdeş bolduk. Bu milliardlarça dollarlyk dünýä bazarydyr. Söhbetdeşlerimiziň atlary we sesleri üýtgedildi. Мои родители сказали, что Аджар повесилась. Вот так ее похоронили. Представляете, ей было всего лишь 19. Gyrgyzystanyň paýtagty Bişkekde web kamera saýtlaryny ýaýradýan onlarça studiýa bar. Dünýäniň dürli künjeklerinden bolan müşderiler kamerada jynsy gatnaşyklary görkezýän gyzlary görmek üçin pul töleýärler. Biz 22 ýaşly bir aýal bilen gürleşdik. Geliň oňa Meýerim diýeliň. Тогда в мае мы только закончили школу и пошли на первый курс. Аджара потом в Инстаграме нашла это объявление. Молодые девушки там с приятной внешностью, на хорошую работу и так далее. Брошенные. Сперва она пошла туда и сказала, что вроде там просто в интернете нужно было там сидеть с кем-то, переписываться, показывать белье. Ну, ничего другого. Но зато обещали хорошие деньги. Şeýlelik bilen Meýerim hem Ažar garaňky ekspluatasiýa dünýäsine ilkinji ädim ätdiler. Biz modelleri işe alýan, surata düşürmegi gurnaýan hem-de müşderiler bilen aragatnaşyk saklaýan köp erkek bilen gürleşdik. Olaryň köpüsi wideo söhbetdeşlikden ýüz öwürýärler, ýöne olardan biri, oňa Talaý diýeliň, şahsyýetini aýan etmezlik şerti bilen ylalaşdy. В студии, где я работаю, работает 30 девушек, но только 5 из них нормально поднимают. А главное, модели нужно посадить на оклад. Вот, например, у нас одна согласилась на оклад 100 тысяч сом, но мы на ней зарабатываем 2 штуки баксов в неделю. Biziň maglumatlarymyza görä, gyzlar alýan girdejileriniň ep-esli bölegini ýitirýärler. Mysal üçin, aýda 8000 dollar gazananda, bu mukdaryň 30 prosenti web sahypanyň komissiýa tölegine gidýär, soň bolsa studiýanyň çykdajylaryna gidýär. Netijede, gowy bolanda, gyz gazanjynyň üçden birini alýar. Şeýle-de bolsa, Bütindünýä bankynyň maglumatyna görä, ilatyň üçden bir bölegi garyplyk çäginden aşakda ýaşaýan ýurt üçin ol pul özüne çekiji bir mukdar. Нужно находить неопытных, которые ничего не понимают в этом. Им просто отдаешь по 20, по 40 тысяч, и все, они работают. И в основном берут приезжих. Meýerim bilen Ažaryň asyly Bişkekden. Ofisiantka bolup gazanç edip özlerini ekläp bilmändirler. Belli bir wagtda karza batypdyrlar. Muny ene-atalaryna aýtmakdan gorkýardylar. Web kamera studiýasynda işlemek olar üçin meseläniň çözgüdi ýaly bolupdyr. Первый месяц я получала около тысячи долларов, а Аджара намного больше получала. У нее вышло что-то около 2000 долларов. Второй месяц тоже хорошо получили, а потом уже она что-то резко срезала и начала платить всего лишь 600 долларов и мне, и Аджаре. И вот тогда вот все началось. Когда мы начали конфликтовать, она сказала, что это сольет это видео в интернет. Şeýle haýbatlar seýrek bolmaýar. Mundan başga-da köplenç gyzlaryň tanyşlaryna we garyndaşlaryna kemsidiji wideo ibermek bilen haýbat atýarlar. Meýerim studiýa müdiriniň özüne Ažaryň halaşýan ýigidiniň telefonynyň bardygyny aýdýar. Ну, Аджара упертая такая. Она говорила, что нет у нее номера, она просто блефует. Я не знаю, как она это сделала, но оказалось, что у нее были все контакты с телефона Аджары. Ну, наверное, она где-то скачала каким-то образом. А потом она отправила несколько видео ему на WhatsApp. Ну, в общем, они очень сильно поругались. Ошол менен сүйлөшпөй калышты. Ажара аябай стресс болуп жүрдү. Я пыталась ее успокоить, поговорить с ней. Но в то же время сама тоже страшно боялась. А что, если вдруг мои фотографии или там видео также сольют? Я же не знала, что она смогла как-то это отправить моим родителям или знакомым. Я удалила все свои контакты, все свои страницы со всех этих Инстаграм, Фейсбук, вот это все ВКонтакте. Даже телефон поменяла, симку другую. Долго не разговаривала с Аджарой. А потом, когда решилась позвонить и встретилась с ней, я практически ее не узнала. Она была такая потерянная, уставшая. Летом, когда мы были на Иссык-Куле, мои родители сказали, что Аджар повесилась. Вот так ее похоронили. Представляете, ей было всего лишь 19. Meýerim hem Ažar polisiýa ýüz tutmaly däl diýen karara geldiler. Olar öz aýbynyň açylmagyndan gorkupdyrlar. Şu wagta çenli-de ýoldaşlary bilen garyndaşlary olaryň nämelere bulaşyp ýörendigini bilmeýärler. Şuňa meňzeş wakalar welin az däl. Aleksandra Titowa Gyrgyzystanyň Klub habar programmasynyň žurnalisti. Они не хотят терять хороших моделей, у которых есть уже своя аудитория. До меня дошла история, что одна девушка покончила с собой, потому что она не могла вынести этого давления. А ей говорили там, покажем родителям, брату. А общество называет себя традициональным и старается постоянно навязывать им свои стандарты, и если ты отходишь от этой рамки, ты никто, ничто, и тебя можно уничтожить. Titowa bolan wakany birnäçe aýlap beýan etdirdi hem Telegramda ýigitleriň web-kamera studiýalarynda işleýän gyzlaryň şahsyýetini kesgitlemäge synanyşýan ýaş erkekler toparlaryny tapdy. Olaryň maksady şantaž etmek. Her bir şeýle toparyň aňyrsynda müňlerçe erkek adam bar. Olaryň köpüsi bir lakam bilen şahsyýetini ýaşyrýar. Bu toparlaryň işleri Gyrgyzystanyň dokumental film režissýory Aziýat Žekseýewiň filminde beýan edilýär. Aýrym учурларда, бардык учурларда айта албайм, айрым учурларда так ошол бизнести кармаган кишилер бул видеого доступу мындайча айтканда кол жете турган адамдар, ошол бизнестин уюштуруучулары, ошол кыздарды коркутуп жаткан кишилер өздөрү мисалы тил албаган кыздыкын чыгарып ийиши мүмкүн дегендейчи пайдаланып да, мындайча айтканда, мына могул группага ишенбесеңер киргиле, мына ушул жактан биз чыгарабыз дегендейчи. Filmde Daniel Ažyýewiň ady agzalýar. Ol öz kwartirasynda web-kamera studiýasyny gurnandygy üçin tussag edildi. Ol haýýarlyk etmekde aýyplandy hem pornografiki materiallary ýasandygy we satandygy üçin 350 dollar jerime salyndy. Gyrgyzystanyň polisiýasy pornostudiýalar diýlip atlandyrylýan reýdler barada yzygiderli habar berýär. Netijede aýan edilen gyzlara we wideograflara ownuk mukdarda jerime salynýar. Dürli ýerlerden üç çeşme bize şeýle studiýalaryň eýeleriniň ýokary derejeli işgärleriniň howandarlygynda durýandygyny aýtdylar. Лучше, если у тебя есть крыша в Финполе тоже, потому что если нет легального бизнеса, и Финпол заметит переводы на твой счет, а там каждую неделю переводится по 10, по 12 штук, то сразу начнут проверять. Kazyýetler haýýarlyk gorkuzmak işlerine birnäçe gezek garasalar-da, köplenç ýagdaýda taraplar kazyýete baryp ýetmeýän şertnama baglaşýarlar. Birnäçe işde kazyýet aýyplananlara jerime salýar ýa-da şertli höküm çykarýar. Kazyýet işlerinden biriniň materiallaryna görä, günäkärlenýän bir gün Telegramdaky toparyň üsti bilen gyzlardan birini tanapdyr. Soňra bolsa jynsy hyzmatlary üçin ol gyzy gorkuzyp haýbat atypdyr. Şol adam jerime tölemek hem iki ýarym ýyl jigmetçilik hyzmatyny etmek bilen gutuldy. Эти мужчины молодые, которые добавлялись в эту группу, они устроили настоящий бизнес. Бизнес по вылавливанию девушек с этих сайтов. Я нашла нескольких героинь, которые сказали, что они боялись просто обратиться в милицию, потому что были предпосылки к тому, что и некоторые милиция чаще всего там тянет деньги с этих девушек, потому что они сами ну, становятся в этот круг насильников. Gyrgyzystanyň resmi işgärleri web kamera pudagyndaky akymyň hukuk goraýjy guramalar tarapyndan baglanyp biljekdigi baradaky Azatlyk Radiosynyň žurnalistiniň wideosöhbetdeşlik görnüşindäki soraglaryna jogap bermekden ýüz öwürdiler. Şol bir wagtyň özünde-de, Içeri işler ministrligi tekst we ses beýanatyny ýaýratdy. Webcam studiýalar negizinen Bişkek şäheriniň aýmagynda gatdalgan. Bul boýunça Içki işler ministrligi hukuk gorag organlary menen birgelikde webcam studiýalardy anyktoo boýunça iş alyp baryp žatat. Andan syrtgary bul işke milisiýa hyzmatkerleriniň tiýeşesi bar ekendigi žönünde maglumatlar tastyktalgan emes. Egerde kattala turgan bolsa, IIMdin içki iliktөө кызматы тарабынан кызматтык иликтөө жүргүзүлүп, анын жыйынтыгы боюнча коомчулукка ачык жарыялайбыз. Я сейчас специально вот в Телеграм захожу постоянно под разными никами и смотрю вот эти все группы постоянно и пытаюсь тоже писать. Ну, не знаю, вот людей уговорить всех, чтобы они такие фотографии и видео не публиковали. Потому что они же играют с жизнью других людей. Meýerim indi iki ýyl bäri web kamera studiýasynda işlemeýändigini aýdýar. Şeýle-de bolsa, ony geçmişiniň aýan bolmak howpy gorkuzýar.